Hemmeňize salam mehribanlarym. Nähil ýagdaýlaryňyz? Amaliýaly şowuň täzece sana tamaşa etmäne siz taýynmy? Onu çaýyňyzy demleýäňiz, süýjüjüňizi ýanyňyza alýaňyz, ählice işleriňizi gyra aýyrýaňyz da amaliýaly şowy tamaşa edýäňiz. Ilki bilen Amanul Halipa mekana sözümüz ýykman geleniňiz üçin sag bolsun aýdýan. Birinji şu taýda etjek gurrunum toýlar barada. Toyda bolýan wakalar. Toyda bolýan wakalar barada. İlki bilen ýanky toýa diýip turýaňa. Turýaňda telefon öterejäň olin hökman toy etjek diýär. Çaňa denol öte adam ala diýär, toy edýär, oňa dogry düşünýär hakykatdan. Ol bolmasa özümüz toy etseňem şeýle toýa girmäken derro hano başlanýar, oňaly gurrunlar bolýar. Ýöne hakykatdan hem toyun gyzygy şonda. Hawa tansawan aýdym aýdyp durwan bagsy bolýan. Ganyga gelýär alyp bar zowon tansawan aýdyp durşy bok diýen men. Bir tansawanmyz onda tant edip. Bir toyda aýdyp durdum bolýan. Bir toyda aýdyp durdum. Aňyrdan bir gowy tans edip duran oglan ýaryma geldi. Amale diýdi, häzisem amale däl aýdym aýdyp diýe. Mene mar şey seretdim de özüň däl olar ýalaýdym ýok men diýdim. Yo bir aýdym çykardyň diýe amale dällem şo diýe menim hamale däl diýdim. Çaleşdip çatmaýyk ötüşdi böýükkä diýilýän bolup durdy olar ýaly. Toyuň başlanmagy öýetine bagly. Şo sen nähil garşalýar? Aňyrdan gelýän adamy. Ýylgyryp garşalýan toy şeýle bir şowkurly bolýar. Başgalar aýdatym gelýär men şu taýda. 2-3 günlükde bir ýerde toyda boldum bolýan. Aparator otur oýun oýnap otyr. Menem ýanyna bardym. Men aňyrdan gelýän gözi bilen ýydarlap durdy. Menem ýanyna bardym bol. Telefon oýnap oturan ýerinden. Maňa mikrofon şeýtdi. Menem gurulap boldum da menem gelip beýlen bakyp durup şeý. Ýöne toýgu torýança şodat gaýtalap durdy. Ol adam düzelmedi. Hawa. Otaň oňa diýdim, ona adamlar oň häsiýeti şeýler ak diýdiler däge. Ondan ýene bir zat aýdaýyn şu taýda, ine baran ýeriňizde ulyň öz ýeri bolmaly, kiçiň öz ýeri bolmaly. Ine täze öwrenip dören bagşylarym hiç kimem eneden bolanda ýyldyzy bolup dogonok, bagşam bolup dogonok. Köpülenç toýda men gabat gelýän adam, bagşylar gelýär, ýaşaýan öwrenip dörenler bolyn. Şoňa esasanam aparatorlar mikrofon öçürüp berýärler. O görgüllerim näde başlagyna bilen ogonnoň mikrofon alýar. Öçürýär da aňyrdan. Köpülenç bolýan zat. Onuň men diýjek bolýan adam indi biz ulu adamlar höküminde geljek ýaşlarymyz adam öwrenmeli. Olaram ýyldyz bolmaly. Muman adam bolmaly biz. Hemmemiz adam bolmaly. Näme etmeli? Biri-birimiziň etýän işimizi syýlamaly. Hormat goýmaly, kömek etmeli. Onuň arada adam goňşulamyň bir toy etdi bolyn. Menem bagşy dälemen. Ýöne baran ýerimde bir aýdym aýdýarlar. Menem çykyp 3 tane aýdym aýtdym bolyn. 3 tane muzykanda türtdi. 2 tane aýdym dikip turup gidip durun. Seretdim özüm dikip ýok ekeni. Ondan goňşularam ýene de aýtdy. Bolýar häzir ýedim dak gitjänçe ýene de aýdaýyn diýdim. Diýdim oranyň beýleki gelip oturdy. Köpülen soýa baranda tapar Murat görýände men köp aýdymçylar, muzykantlar bar ýa, bagy şaňyrdan gelýär bolyn. Turup gitýärler ýeke-ýekeden. Men köpülen diňe tapar Murady görýän. Turup gitýärler. Başga bagşylar gelende de hawa muzykantlar turup gitýärler. Näme üçin turup gitýärler şolar bilýän? Şo kimden? Şo kimden? Ol men pikir edýän. Hawa. Ol ýörüýte ýol başy bolýar. Meselem Saparjan we toýda bolýan bolyn hiç dem turmaz, hemmesem oturýar. Men kän teşne gruppaň, teşne men gruppaň üstüne barıp aýdym aýdýan. Ýani ýa men gruppamyň üstüne gelip aýdym aýdýarlar amale, ne Batyr kim gelende de men sadan alam turup gitmez. Ol ýol başydan bar. Şol gruppaň ýol başy bolýar. Şol aýtmaly, tapşyrmaly, ey turma, kömek edin, aýdym aýdýa, çalyp beriň, hökman. Gara sungot gyzykly. Sungot gyzykly. Hawa. Ne bugün bizde mihman amma bir ütköşküne sungot diýilen zat birine gatnamak ya bir molluma gatnamak o zatlara bagly zatlar Hudaý tarapyn gursa Hudaý tarapyn guýulsa onuň çäçen muskant bilýänsiňi? Çäçen çağırdyňmy? Hawa. Eýwa. Ana gelýär. Hakyky ustad diýen. Çäçe bilen men neçe bir halkaýdym, repetisiýa geçip aýtjadym men mekan. Çäçem salam aleykum. Çäçe salam. Amanul gowum ýagdaýlaryňyz, armaňy işläp ýörsiňiz. Çäçe wadi baýdan okda amalýadan men näçe soradym hemse. Gizläp saklaýarlar awlar. Ha, Surpriz diýilýär oňa. ütköşük surpriz da. Näme soralaňyz bolsa da çekinmän berýär o käwr adamlar görmeýän adama
Sonra görmäge de çekinýär kategoriýanlar edip. Köp adam gözüň görmän soň ynana no açalýan. Şey ikeli bilen wara gözüňe ýap parlak görýärler. Ay onuň bolmaýady. Ay eline aýryp görýärler diýip elime aýryp görýärler. Çaloty kam elime aýryp parlak görýärler. Ay Men eşdişime göre bur toparım aydımçılar bilenem işlen çäçe. Maňa da gurrun berdi. Muzikant oglalaryň köpüde çäçeden köp zatlar öwrendiler. Çäçe onu bize näil taş çalıp berjek. Şöyle yüreğiňe beslänje taýdan çalyp ber, ay çäçem. Amalyalı şowunyň tamaşaçylary, şowumyzyň en gyzykly ýeri ýetip geldi. Siz taýýarmy? Hanana başladyk. Ana şu jaga bilen gözüňizi yumaly. Soňunam gürleşersäň. Aa. Ýöne adalatlydyr, şoň üçin özüme daňdyr diýär bular. Ya görýäňmi, dogry aýt. Dogry aýtjan. Ha. Ana şu taýda giden zat etirläp goýduk biz. Ana ýeke-ýekeden ana şu 4 burslar. Isleseň tagamyny barlap bilip bilýän, isleseň isgap bilýän. Öz duýgurlugyň bilen bilýän. Ýöne it bolan okda ha. Ay iýesiň gelse iýe. Arasyna iýilýän adamlar. Ana başlady. Näme daçy? Doğru. Bildi. Inniki. Kisele memleş birhili. Kileyen emleş ola birhili. Ýakyna bagradym. Kisel, kiley, aboy ne bedilýän kileyim kaya. Ýok, ola däl. Bilmesen geçivermeli. Tamamynda aç goraýjakmya? Ha? Tamamynda aç goraýjakmya? Yok, kisele adaby. Kisele adaby. Näme bar? İlýän zat dälligine bilýän men şuň. İlýän zat däl. Bilmesen geçiver. Ýöne. Bolany men bile sok bereyim. Ýok, ýok, aňyrka gön geçiver şeýle. Awa. Ey vay. Bakda, Ha. el koýdum. Ani men şunu. Şimdi elim ýuwaýyn munda. Ha. Ondan e-mail zat bolaýan ýagdaýynda. Ha. Ani inniki. Awa, geçiňinne bäri. Ýa-da tas bilip bilmeliyim. Ha. Ne guş koýdjan? Ýok. Ýakynladyk. Uşagan? Ýok. Ýok. Ey vay gorkýan men wagtda. Ey vay. Şundan menem gorkýana. Ýüje. Ýok, ýakynlaýan ýa-ni bir haýwançyk. Küçük gaja. Ýakynlaýar. Pişijikmi? Ýok. Gorkýan men pişikden. Sesinem bir eşit gören. Saçan olaý taby. Şoň garnaşy. Kirpimi? Kirpada. Ey vay yok. Puçanyň garyndaşy ola, garyndaşy we garnym aýrylmaly onu. Anany geç. Yüreğim ütgedi yüreğim. Ey vay. Kädim we. Garpy. Ha. Anany buňa. Bu ýaşy janahara tanýan dökken. Ama bu klasýony. Geçýäsmiňka. Vay! Bu näme biriniň kellesi bi? Gyýyň kellesini ýaglanyň. Oğlanın kellesi bi. Anany görkedeýin men size. Ha? Elmi bilen bahtlaryny. Gara şu taýda 2 sanagyny bilmedin. Awa. Alepa. Inniki ýarşyjymyz biziň çäçe doganymyz. Çäçe geldiňmi? Awa geldim. Başlaýasmy onda? Hadi. Anana gel. Birincinden gör. Awa, sen de ýa başlayalım. bismillah. Ya. Amalina. Ya. Awa. Ananniki? Bu mu? Awa. O yer var eliniz. Awa, gel. Buna mayonez mi ketçup? Näme ka? Belli jogap. Ay iyse mi ogam o? Mayonez. Yalňyş geçdik.
Enniki. Limon. Awa, bildi geç. Bular kesip koyupsunuz lan. İyi aycan zat etdim. Limon. Bu ne maka? Kum. Yok, burç. Hangi semacadı mı? Yok. Azam da kana onu. Şey değil mi ya? Hani enniki de. Şunu. Ne mi katka? Tavşancuk. Be. Tavşanı var. Hani enniki. İrbi sokmağa da korkuyorum. Bu ne ya? Su mu ne? Ne mi soğuk? Soğuk ya ne? Su. Soğuk su hava. Ne mi adı? Pepsi. Kola. Kola. Demek çerçöktü bu konkursunu da. Enniki konkursunu da. Geçtik mi ne çerçö? Var. Adam çekip yaşar dünya kurvatın Yönetinsizliği hiç korkmasın Duymaktadım bile dünyanın lezzetin Sen beni şatlanıp gülmekten koydun Duymaktadım bile dünyanın lezzetin Sen beni şatlanıp gülmekten koydun Hiç kim yok yerine kalsadık bile Sensizlikte yalnız gezmekten doydum Yastığım kucaklap sensiz geceler Gözümün yaşını silmaktan doydum Yastığım kucaklap sensiz geceler Gözümün yaşını silmaktan doydum Ya da kadamka söygüde azap Ya da görülmez mi bilmun nasinat Sen örmeseyekem yan yakam lulap Isın hasratını çekmekten doydum Sen örmeseyekem yan yakam lulap Isın hasratını çekmekten doydum Hiç kim yok yerine kalsa da bile Sensizlikte yalnız gezmekten doydum Yastığın kucaklap sensiz geceler Gözümün yaşını silmaktan doydum Yastığın kucaklap sensiz geceler Gözümün yaşını silmaktan doydum Yalandan bağıtlı bolmaktan doydum Sensizlikte yalnız gezmekten doydum Indi men bir sara verayna mekan. Serata arada bir story koyuyor da He. Instagramda iskustven intellektin öfmegi barada. Şu hakda bir durup geçaysan ştayda. Şu wagt yazdyr koyupdyk da gepleşige çağırsak şunu berersi. Men bunu esası bu istoryan goýanmyň sebebi şu taýda edir şu wagt iskustwyny intellektin ýaňyr çykyp başlan wagtydy. Şu wagt ol diňe audioda da video sistemada da wa audio sistemada da onuň diýjek bolýan häzir aýdym aýdýarlar bizde çeper hoçjoňlar kän aýdym aýtmagy.
Goğurup aydımy saylap yürekden aydasy gelýärler. Käbir studiýa barýarlarda şu iskustyny intellekt ulanýarlar. Onuň ýanky bir aydan aydymçyň ýanky bokurdugyny gaýtalaya şu oň sesini aýdýar. Oň sesini oňa geçirýär. Ha, oň sesini oňa geçirýär. Şu programmany men bunu diýemde şunu ulanmaň diýen sebäbi näme üçin hakykatda nämedir özüňize soň aydym aýtdyýlenne o programma ýok da ýanynda. Gaýtym ösüşü näme ziýan şu. Gaýtym aýdyp öwrense, aýdyp öwrense şonu gowy bolar. Men bir zat arzu edýän, ýene ençe ýyllarda nesip bolsa bizem bir sizial halipa adyny alsak, halkymyzyň ýüregine möhürlenen yerimizden Allah jan jyda düşürmesin. Ondan soň ýene ýadymdan çykdy. Ýene de baý. Ene ýene ýadyma düşdi. Şu gepleşik amalyaly şowhun gepleşigimi ýazýanyň sebäbi men sunugat ýolumda ýene bir goşan işlerimiň biri barsyň. Meňne çağajyklarym ulalanda görsünler. Ene satasyny äli iş edipdirler. Özümiz bir garran çağımyzda görsek, begensek eden işimizi. Ana batır mene otyr görýär. Halipa men halipa bolarmyň ka? Ekinek men yerden öyköleme iş etmen ilden diýilýär-de. İş etsen il tanýar seni. Dörejilik sunuga tüşgäri artist aýdymçyny halkyň öz saýlýar-da. Aýna da halk saýlýar seni. Aman ol halipa meýjolgamyna siziň sahypalaryňyzda ýazarlaýan men. Garady gyzykly da gow gurrunlar edýär. Kommentariýa goýan. Eýwat. Ben hiç kaçan komentary okamak. Yok, menem var ýürüýtelep okamakdy ýöne bir Aýtdyň da ýan komentary okuyam diýdiň da boynuň ala. Boynuň ala. Okuyan diýdiň, okuyan diýdiň. Sizinkine okuyan şu taýda komentarda näme diýýärler. Aman ol halipa iller ýaşyna gönül istesen ýylykkan gaýdýanmy? Ýaşar ýa diýen. Näme beýle sir nämede? Ýerden turup ýüzüm ýuwyan diýen. Ozaň nany ýan ýene ýüzüm ýuwyan. Diňe işim al adam suw diýen oýun edip diýenne. Mena şu köp zady geçirýän ýugdogon. No ýaşarýan diýerlerine men oňa inanamok, ona adamlar kompliment edip aýtjandylar. Ol durmuş öz geregini alyp barýar, sen näle ýaşarjak sen? Bolmajak da al. Men köpülen özüme uyan şondanam sırşomu kädiýän menen mekan. Bir adama gowy söz aýdyp bilsem, bir adam ýüregine ýarap bilsem, men şoňa kömek edesim gelýär. Belki şu zatlar men garratjandadyr. Belki. Ýüzüňiz appak, içiňiz gapgara bolmalylar. Ha? Hawa. İkisi mak bolmaly. Esasy şo ýüregiň arasynda bolsa diýä ýüzüň nurly bolýar da elmede ama men hiç kime nemem ýok aýtjan aýdymyn ana. Görýärmi? Näme? Ýüzüňiz appak, içiňiz gapgara diýä. Ana şo dogry aýtjan ýüzüňiz appak, içiňiz gapgara bolmaly da, içiňiz hem appak, ýüzüňiz hem appak bolmaly. Täze aýdym. Ýüzüňiz gara bolsa da içiňiz appak bolsun diýär. Amalya her şey diýdi. Men aýdymlanmaň diýä, ýaşamagyny isleýän diýä. Aslında şu goşku şahir ýazsa, şoň goşkusy dinlenilse, aýdym edilse, şo şahir ýene joşup goşku ýazýar. Aýdym şaýdym aýtja, şu aýdymny halk kabul etja, ýene aýdym aýtja, ana sen aýdymyň ýaşya. Ýene aýdym aýdasyn gelýär. Ýene aýdym aýdasyn Ýene döredesin gelýär. Ýene döredesin gelýär. Oho. Amala. Siz diýmeler şu tatlar. Gittik. Yüzüňiz appak, içiňiz gapgara, çaltyrak ýöre garaşýar çal tarap. Çağysy bolan ýaly bulorat tahar, at gerek gel zihnimde laqam. Men duruşuma daýmat, deýse de gözüň maňa men taýman. Hemaýetgäriňe aýdaýma, men ýyldız ýene men gaýman. Amala iň ýokary hil mugallim men bulan henir işläsi gir. Bulan gelýär puly işläsi tiz. Menem münsim berner işläp otyr. Nesta the be soprano man bila amala. Begen tapanyňa düşdüň aýdymyň gapanyna. Seret näçe agzlary yapanyma. Even atara seni silamasa tanamadık. Qowulary yasadık, yasamalar yasamadık. Sana yalanmaňa çyn göwnüm açyk. Şoň üçin gusalar hiç menden gaçyk. Boýamana dürli renkler bilen, gücü yetmese de sinaşa gepler bilen. Ünüs bermesem olaryň hemmesine değme, göz değmesin hemmesine.
Florial aydymam gerek aslında. Çal. Yigitler siz tayin mi? Şertlerini size düşünürün. Hana öňüňizdäki duran bazany kim birinci doldurmaşak? Tayin mi siz? 1, 2, 3. Başladı. Hem yere kadar vermeyeyim. Gol. Ay. Oturdun ha? Golle. Ne fakat da kaldırıyor. Şeydi ben de hatıram kaldıran oğlum ya. Niyende bir mihmanımız, ne yurdumuzda belli kompozitor Halipa Sadanamız, Safar Murat Teşnidov. Taparjan salamu aleyküm. Hoş gördük. Mesela size selam Hoş aleyküm. geldin. Men berjek sorum am binde 5-6 tane fadanlarımız var da şular üşüreýänçek alat etdirýär da mesela. Bardın mı, geldin mi, ne ettiniz? Onun şuları üşürjek bolsaň alat edýän. Sen ne orkestranda bir 20-30 tane oglan we Nesip bolsa şu köne dutar sağlamıza bizim şu Halipalaň sağlaryny şu simfonik orkestr 70'ge yetirmek maksadym ma. Agar halk sağlamyza intek nota geçirilmedik. Şon Çalmadyk sağlar. ne intek notası yok şon. Diňe dutarda Halipalaň çalan sağdy. Şolary şu hasap boýunça bir 4-5 tanany işledik. Nesip bolsa ýakynda şu konserdim ýazasym gelýär. Onan bir süzüle maksatlaşar. Galanam iş bilen görkezmeli. Ha, Can, Sağ tamam. olun. Netta. Mene bolýar diýe. Boldy reklamaňa ýetendir, tegürleşer sen bilen.
Anha mehribanlarım bizim jemleyici konkursumuzda wagtymyz geldi. Anha bizim konkursumyzyň şertini aýtyp beren çäçe. Anha şular ýaly gutynyň içinde elipbi harflarymyz bar, görşüňiz ýaly. Şulardan her ýeňize bar. Berilýän wagtdan 1 minut. 1 minutyň dowamyna haýsyňyz, hawa bir söz düzmeli. Seň şu gutyňda da bir söz bar, seň şu gutyňda da bir söz bar. Gözlerine daňmaly bolýyn. Feňjam kestirjek o seni. Munam raýsa berdiň iskerler da YouTube'da göräse gün aýrar o feňjam aftama. Ben indi söz düzmeli ha? Oğlanların ha wagt gitdi. Anha seň gutyň, ona da seň gutyň. Sözler hakda aýdyp geçdim, sunugata değişdi söz. Birincimiz. Ani kim bilmesi? Ayda. Yok, olar ýalyk zat bolmaz. Başka pon. Ha. Var söz aýdyp goýur näme? Ha. Onu ýar söylýän padarkan kim almaly onu? Harpyny ayda. Bolly düzdüme? Aha. Näme düzdüň çäçe? Bul. Yo menki näme? Bolly düzdüme? Düzdü çäçe düzdü. Tutar. Düzdüm. Anha ýene de ikinji sözüňiz. Ayda başlamak Bol. Yaman kene bule. Ulat. Awa. Nämeden başlaýar? Bu Bu näme? bizim ýurdumyza değişli. Bu näme? Bu Kimin desen bu? Bu. Boldum ben. Bolly. Bilmediň çäçe bolýaly bir gezegim turup göräýsene. Iň soňky jemleýiç sözümiz. Ani wagt gitdi oglanlar. Näme barada? Näme harpdan? Onu aýsam bilersiň sen öyle pikirlen. Bolun oglanlar, bolun. Boldum ben. Batırdı. Ana, gitara. Mumkin näme? Kino. Anha mehriban tomaşaçylarymyz Amalely Show atly gepleşigimiziň jemleýici konkursunyň ýeňçisine sowgadymyz gowşarýar. Amalely Show adyny size kiçiräjik sowgat. Batır nesip etsin. Men ýeňi sökümini baýragy çäçe beräýjim. Yoho. Beşten Ýöňde nesip etsin. Al çäçem. Ýöňde nesip etsin ho. Sen sowgat dulja var. Awa. Ben nesip etsin. Gençem belan al. Ya aýra şotan gel. Ýeşdirdiňiz onu, urşdirdiňiz. Mehriban tomaşaçylarymyz nesip bolsa Amalely Show'nyň inlik sany mundan gyzykly bolar. Anha şowumuzam tamamlap gelýär. Gymmatly wagtyňyzy sarf ederiňize degen şow bolanlar diýip umyt edýän. Nesip bolsa inlik sanlaryny mundan has büýtgeşliklери size hötürlejekdigimizi ananýar. Şeýle-de öz gezegimde biz şular ýaly asuda ýurtda ýaşadýan, şeýle-de işlemäge, okamana döretmäne mümkinçilik töredýän mehriban arka dagly serdarymyza köp sag bolsun maýdýan. Goý olaryň tutýan tutumly işleri elmadamy rowaç bolsun. Köp sag bolun. Sana gazel kullerimle kellim. Bana ne? Ne gülüm sen yanıma gelin. Sana gazel kullerimle kellim. Hani? Ne gülüm sen yanıma gelin. Hala yarım söyleyen senin. Senin beydik kıynamayda Ey kesin gerek canıma gerek. Ananmaz başka söllere yürek. Seni başka özle vermeli.
olsun canım, canım o Leyla. Leyli hanım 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 o Leyla'm, sana kurban olsun canım, canım o Leyla'm. Hanım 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 o Leyla'm, sana kurban olsun canım, canım o Leyla'm. Leyla hanım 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 o Leyla, sana kurban olsun canım, canım o Leyla. Hanım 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 o Leyla, sana kurban olsun canım, Canım o Leyla'm. Lelem sana seyredip kara gözüm doymadı, minne dören bu sevgi ayağım hat yazıp koymadı. Lelem sana